ilkinji synaw. Ösü oturan güllüň arasynda uzak owada biziň kicjek edermenmiz ýaşaýar. Oň ady Oraz. Ulu bolmadyk öwrenäýmel taryh. Oň durmuşyndaky ilkinji syna hakda biz gurrun bermekçi. Feredin nähili ses. Görýäňizmi ol hökman aýdymçy bolar. Ya hele seyle Recep Begener haçan oň şeýle Batyr oğlunyň ösýänini görse ýöne oňa göz degmesin. Gowoglanjyk. Näme diýseňiz hem ol uçurman bolar ýa-da Lukman. Yok, bir gowy esker bolar. Moň sesini bütün terkerdeler eşder. Hawa, sen olar dinleme. Lukman niperda tapdylar, esker diýdiler. Sen nesip bolsa başlyk bolarsyň. Ýöne menden soň gürleşdikmi? Diňe menden soň. Gurrun vermäge howlukmy Oraz? Sen ösmeli. Anha uruş gutorar, qaqaňam aýdyp geler. Şonno hemmesi çözüler. Ine sen oň özü bilen gürleşersiň. Edil mert ýigitler ýaly. Ýöne howlukmy? Haçanna wajyp mesele çözülýän wagty. Qaqa. Ece, näme oglum? Ferit, bu men qaqam. Sen näme diýäň? Obasym gelir. Hawa, gaty meňdeş oglum. Men şol içi tapakly torbam alyp ber. Bu qaqam. Ýaňy bagşy bize kimiň sözlerini aýdym aýdyp berdi? Hani sen aýt. Bulaýdym beýik şahyrymyz Magtumulyň sözlerini. Ol ştaýda doglypdyr, we ştaýda ýaşapdyr. Biziň ýerlerimizde 18-nji asyrda. Bolup biler. Hemem goşgu döredipdir. Hawa. Siziň haýsyňyz oň goşgusyny ýatdan aýdyp biljek. Men aýdaýyn. Men aýdaýyn muallim. Men aýdaýyn. Men aýdaýyn. Oraz ýagmyryp. Sen bize goşgu aýdyp berjekmi? Ha? Nähil goşgy? Sen näme? Bizi dinlemedinmi? Ha? Ýok. Sen näme bilen meşgullandyň? Hani elingdäki surat depteriň maňa ber, göreli. Hawa. Ören oý. Sen kimi çekdin? Magtumulyny. Ine görýärmi? Sen olsa dinlämok diýäň. Aman, garaş dur.
Sen nire? Näme elmi dama gaçýan? Inni gaçmarsın. Otur ştaýda. Otur gymyllama. Bolya yönü çaltırak çek, bolyamy? Men elimden bolamda sarkarada bolganda kuyunum doğdu diptir kudarına dolamda men güneşli toprağın dünyası oğlimen men güneşli toprağın rövşen vakti oğlimen Tadiyan tadynalin tadotrin tadynalin tadotrin İkimiz iki doğan gün doğanım görsülip parladan bakı doğan doğandım haberli benim dilim zirana çıksın seher saları beni koyur virana vatan midim bağları tadiyan tadynali tadotrin tadynali tadotrin Bağa baksam bağlarda dürlü surat görýärin Dağa baksam dağlarda dürlü surat görýärin Nira, sen näme gözüň ýokmy? Cennet tam sedýär, seret. Görýärmi? O radyony da bir zat çekýär. Aman dur. Seret Cennet, ol sen suratyň çekipdir. Kim çekipdir? Oraz çekdi. Oň öýdi nirede? Hana, Oraz. Oraz, maňa bu suraty sowgat ber. Berjek gel. Näme üçin? Gow çekmeni öwrenen sen tant etsin gel, ondan bererin. Gaty kän garaşmaly bolar. Kän garaşmaly bolmaz. Men çal öwrenýän. Men elmi dama çekýän. Elmi dama. Ilmi dama bola işini. O diýişin ne çekýär? O diýişinde gow çekýär. Hawa şeýle, yatamda. Näme, ayak bilenmi? Ayak bilen näl? Akyl bilen. Hemmeti öz özünden bolýar. Suratlaryň hemmet gatwawy. Kä wagt oýan asmam gelen ok. Men sen sowgadyňa garaşýan. Sag bol. Näme üçin sag bol? Näme kagyz zaýanan üçinmi? Han berik ber. Sen ýene de ýyrtarsyň, berjek gel. Senden ejeňe kömekçi bolmaz. Näme bolgusy zada güýmenýän? Ata, belki men elim şeýledir. Öz çekýär. Çynym aýdýan. Ine gör, çyp bakay çynym. Sen men üstümden ölýänmi? Ha? Seni men suratlam ýyrtma. Wah sen bezzat. Senmi? Gün bolun aýyňyza. Baryňyz, gidin aýyňyza. Gözüm görmesin seni, baryňyz gidin. Ata, Ayrıl sana. siz bir derek gere gaharlanýaňyz.
Bizim mektebimizde köp okuwçy Aşgabatda surat çekmege öwrenýär. Men ona bolgutsuz zatlar bilen meşgul bolmaga ruhsat bermän. Düşündiňmi? Owamyzda bir tansy yeterlik. Oho, Yağmur ağa. Salamu aleykum, gowmy ýagdaýlar. Wa aleykumussalam. Aýdy ber başlyk. Ilki bilen tans edeýin. Yollos Lebedev hem Samanowa Aşgabatdan. Gaty gowy. Tans bolun, Oralyň atasy. Ha, ören owy. Siz Oralyň atasy-my? Hawa. Siz bilen tanşanmy ören sat. Salam. Ha, tansçymy? Salam. Sen din jarşy nähili geçirýän? Okuwçylar okuw ýermäge taýýarlaýar. Gaty owy. Siz Oradyň atasy da şeýle. Hawa. Gaty gowy. Bulun diýen zatlaryny terediňe. Hamala ora men atam ýaly. Hindistanyna çağılyň surat çekmekde, gözden geçirilişde hemme ýurtlar gatnaşypdyrlar. Siziň mektebinizden hem şoňa surat iberipdirler. Hawa, şol gözden geçirilişde uly ýere ýeläpdir. Surat çekmekde şol uly ýerleň birem siziň owaňyzdan Oraz ýagmy ýerfe düşüpdir. Gel bäri. Orad, sen çağırýarlar. Bar oğlum, bar. Çekinme. Bar, sen çağırýarlar, bar. Al oğlum, näme gazanan bolsaň. Näme aýagyň daňyldymy? Bar çaltyrak. Bar Orad, bar. Salam Oraz. Salam. Ine şu bayragy Hindistanyň uradypdyrlar. Biziň medeniýet ministrligimiz hut şuny sen öz eliňe goguşurmagy tapşyrdy. Men aktığım Oraz. Şu wagt kakas bolunmasa gaty begenerdi. Hawa. Al Oraz. Yok. Bu ýerde bir ýalňyşlyk bar. Men suratlamy Hindistany uratmadym. Bu nähil beli bolýar? O näme diýä? Bu sen bayraň, Oraz. Bu ýerde hiç ýalňyşlyk ýok. Bu sen çeken suratyň. Muny men uratdym. Onu Moskwada gördüler. O ýerdenim onu Hindistany uratdylar. Men ýöne hiç kime aýtmadym. Öňünden aýtmaýyn diýdim. Sag bolun. Berekella Oraz. Üstünlük saňa Oraz. Berekella. Gutlaýan. Berekella Oraz. Oğlum. Oğulcığım. Moskva. Hindistan.
Oraz, oglum, sen näme hakda pikir edýäň? Hä? Hawa, sokakta. Men okasym gelýär. Surat geç bolasym gelýär. Yollaş Lebedев, şoň üçin sen ýygyňdan gelipdir. Çynnanam. Aýtdyma, seni okup alyp gider. Ýöne güýzdi. Men garaşak gel, garaşasym gelen ok. Men 7 ýyl oturdum. Men aşawada içek. Okuw başlaýança meret daýymlarda boljak. Bolýa, gidäý. Menem razy. Sag ol eje. Men bolsa oglumy ne hili qanat bitennem duýman galypdyryn. Hey oğlancık, sen näme körmü? Ulu görüň okmy? Men kördel. Belki sen uloň kördür. Adam üstünin Marian bolsa. Birinci may köçet nirde bolýar bileňiz okmy? O ýerde deli hanada bolmaly. He, çağalar bagynyň ýanynda. Soňa mulugy minörsiň. Sag olun. Piyada ne hil var polya? Piyada varmak üçin ören daş. Men piyada 100 kilometr yüremeli bolsa da yörerin. Day. O ne hili men sen daýyň bolýan? Birinci may köçet nirde bolýar? He, hodur olgan görýäňmi? Çalvarlymy? Näme ýyda ýörep öňe gidip Başla. bolýarmy? Sen näme garagolyk edýäň ha? Yollaş leytenant. Sizden bir daha sorasam bolýarmy? Yollaş leytenant. Başlaň, näme boldy? Bu çağada oğlan ýöne aýagyma çoloşup dur ene. Ol aýna ýelmeşip durup men müşterilen bir mada edýär. Howa men muň ýaldatlar ömrümde hiç haçan görmänim. Sen nireden? Men owadan, men daýyn delihanada işleýär.
Durlo, sen adyň näme? Oraz. Oraz? Oraz. Orasan, görsen nähil olalypsyň ogulçygym. Tanar ýar bolmansyn. Görlemini way ogulçygym. Al oglum, al. Oglum. Bağışlaň, öz ýegençigim tanamandyr. Bağışlaň. Bolyan zat, bolyan zat. Sağ olun, sağ olun. Oğul gerek. Eneseret, şu yer sen yadyňa düşýärmi? Yoksam näme, biziň obamyzdaky derýaçykda. Men nähil şu ýerde suwa düşmän gowy ýadım. Berekelda. Bu kim? Ha, atam ýagmyrmy? Ýok, men Magtumulyň çekjek boldum. Magtumuly? Ha. Meňdeş. Bu suraty men bir ýerde görüpdim. Durlo. Bu kim? Sen tanışyňmy? Bu da bir gyz. Oştaýda tans mektebine koýa. Ha. Gatawadan sözi ýok. Daýyň değişkendir oglum. Özüňem gaty görmegey. Häzir. Seredin, maňa şonu Hindistana ni berdiler. Saňa? Hindistana ni berdilermi? O taýda sergi boldy, men suratlamy halapdyrlar. Maňa da şu bayragy berdiler. Bayrağımı. Vay. Sen eşdiň ol näme diýdi? Ho, eşitdim. Men taňa aýtdym ha, biziň neslimizde hemmesi dehinli. Sen bolsa anmadyň. Gadyrdan men yegenim. Enniden beýlek, sen ykbalyň, men ykbalym. Elimde baryn edip, seni adam ederin. Ýöne, sen men diňlemeli bolýaň, bolýamy? Bolýaday. Bizi kiyimiz uzaklara gideriz. Kıyın hem çarkanlık yol bilen. Ýöne kıyınçılıktan gorkmalyl. Öwrenmek bu hökmandyr. Ýöne zehinliler, batyr, öňe şeýdibem olar ul adam bolýa. O zatlar olara nähil başardýa? Başardýa. Olalarsyň öwrenersiň. Esasanam şular ýaly işlerde isle saat bolsun, isle surat çekmek bolsun. Men iksan surat geçmişlerim ma. Birincisi 15 ýyl okapdyr. Akademiýana mutarıpdyr. Daşyndan teretseň ýöne kejegeynen köp işleýe. Kewagt maňa artykmaç pulam berenok. Ikinci surat keş bolsa, hiç ýerde okamandyr. Hiç saat barada pikir edenok. El mudamy gowgeyni uli, jugsem pullannoli. O nähil beýle bolýa? Esasy sır şunna oglum. Öz bagtyňy sypdyrmalyl. Näme etjek 5 ýyl okap. Bu gatad bolýa. Aýdýanyň näme köp. Esasana bolsaňa gerek gel. 5 ýylyň içinde surat keş bolup ýetişersiň. Munyň dogry. Biziň kiýal jaýam alyp bilersiň. Gözeňe getirýäň nähil begenir. Oraz, sen daýyňy diňle. Ol ören akyllydyr. Ine häzir görersiň. Şu ıssyda ol seýilwa gowurýa. Seret, ana ol. Yer. Salam yollaş Karaçaýew. Bağışlaň. Seňen sabyň barmy? Giýje günnüz maňa rahatlyk beren zok. Men dynja almaly. Men delekhanada işlämok, maňa hökman arasy howa gerek. Elbetde. Otur. Garas. Howa näme? Näme sargatwa aýdany?
Yok, bu yerde gurrun başka zat bar da. Ha, Ökte suratkeşler hiç wagt gowy işten boyun tawlamaýarlar. Ine, seret. onsoň onsoň muny kim çekdi ha? Ine, men yegenjigim çekdi. Şeýle. Hey bir ýerde okudun mu? Yok, okumadım. Entek yetişmedim. Sakla. Öz ugrun var. O yoksa ne mi? Menne näme gerek? On suratkeş bolasy gelýär. Ha, şey diýsene. Gatgowy. Ýörüm, men sahanama gidelim. Gidelin. Ne bizim geldik. Ýörüm. Barasy işdäl. Seni hemme kişiň göldüň alyna. Şu günlükçe bes duruya. Wi, Gurban. Hawa? Han sen maňa aýtsana, din jalş öýçün surat taýynmy? Ýokarda. Ýokarda? Evet, del. Bolýa. Bu näme? Han goluň? Men nusga gol çekemok. Ýöne bu gowy görnere. Indi bu näme samsyk gurruňy? Muňal gümürtügi işler ödüň et. Özüň et. Ýöne pul alasyň gelýär. Wah gurban. Gitdik Ay Sultan. Gulmanyw çekýär. Men bolsaň aşagyna gol çekmeli. Şeýdip iş bölüşmeli. Ol suratkeş Gulmanowyň özümi? Elbetde. Ýadyňa düşen men saňa aýdyp beripdim. Näme, sen onu tanaýanmy? Men oň suratlary jurnalda gördüm. Ha, şeýlemi? Oň suratlary bir wagt bolupdy. Eger men sorasalar, men bakmarýan. Tay, seredin. Edil diýir ýaly. Dogrymy? Men hem şeýdip çekmände göre näýsedim. Hawa, Gulmanow. Hawa, sen men ýanymda ýene bir aý bolsaň, ondanam 100 sogaw çekersiň. Eşdiýäňmi ýegenjigim? Men saňa näme diýipdim? Enha Gulmanowyň döredijiligi. Şu bolgusyz zatlar bazarda bir manada da almadylar. Sargyçylar diýseň ynjyk bolýar. Olar ýagty Sargyçylar üçin surat çekilýärmi? hawa eýsem kim üçin? Onu bilmek gerek. Bu açyk şöhleler ol aljylary almagy mejbur edýär. Düşündiňmi? Seret, ene bolan hemmesi men önümlüm. Düşündiňmi, Seret? Beýle gözelligiň öňünde hiç kim durup bilmez. Ene bular köl guwlary. Bu surat şäheriň ýaşaýjylaryny ul rowaşlyk döredýär. Arasy hawa, suw, gönümel aýsam, mun surat çekmäge alýarlar. Özüm diňe sallah adamlar alýar. Bu bolsa Tolgul Nurji, Seredin Tolgul Nurji waka. Bu suraty elbetde Onaň. her hili oýlap tapyjylar, duýgur adamlar halaýar.
Owa, geçen hepde ödmem şun ýalsyny aldım. Ene şeýle. Sana yarayamy? Ha? Aýsana. Yaraya. Men bu sunuňa sana öwredörün. Sen hemme iňçe sırlaryny öwrenörsiň. Oho, Gurban salam. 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 Siz nire barýaňyz? Etýut ýazmagy biz bilen gitjekmi? Men gitjek däl. Näme? Sargıtlaňa ýetşeň okmy? Bu zatlar seň işiň däl, goşulma. Men sana gynanýan. Sen ökde suratkeş. Sen boluksa zatlarla meşgul olýan. Näme etseň şonu et. Men seň aklyňa mätäş däl. Garajaýewiň sözlerine gowunanpsyň da. Yeri, besesene. Gerek gel. Siz renk zaýly ýakaňyz, men eýem surat çekdim. Sen çeken suratlaň sergil maskaralaya. Hemmesi süňden ulýa. Yalan sözleme, nejis. Ol soňky günler üýtgedi. Uzunly gün dymyk gezýär. Ol birinji suratyny taşlady. Ol bir salym diýinje alyp, ýene de surat çekip başlady. Sen meni bagyşla. Men oň jigsi maňa gaty ýokuş degýär. Gurbanyň şol bolup ýörşüne ýüregim agyrýar. Sen oň nähili adamdygyny bilýäňa. Ýadyňdamy? Hemme gazetler o hakda ýazýardylar. Oň birinji suraty nähili boldy? Ol gaty üýtgedi. Soňky wagtlar onu tanar ýaly bolmady. Ol näme etmeli? Oňa nädip kömek etmeli bilemok. Ol elmi tamamyň ýanymda da dymyk gezýär. Ol örän gürrüňçilli, degişgenni. Yollaşlar onu diýsen gowurýadylar. Ol kän gazanç eden okdy. Ýöne biz bagytladyk. Şo ýyllar ol surat çekýärdi. Oň suratlary gowy kabul edilýärdi. Ene bir günem Gurban Garajaýewa duşdy. Ene bolany. Beybe. Gaty geň zat. Bir sagatda 100 manat çüksünne. Bir günne 2,5. Neçe bolýa? Hasap edip ýetşemek. Ol yatan yerine iýmäni öwrenen adam. Soňa näçe wagt gidýäkä? Onsoň renkler surat çekmek üçin gurallar bulan hemmesini satyn almaly. Bilýärmi näçe çykdaýy gerek? Näçe? Bularam hasap etmeli. Hawa. Han garaş. Bu näme? Bu jalwaryň näme? Onsoňam bular ýal köýnegi Aşgabatda geýen oklar. Köwşüňem bolanok. Garajaýewiň okuwçylary iňňeden çykmak eýinmeli. Diýildimi? Hökman edäýmeli. Häzir dükana garşy ýören. Barın. Ine gördüňmi? Oň nähili adamdygyny. He, Ivan Vasilievich. Salam. Salam. Öýdemi? Hawa ýaňja geldi. Ahir soňy. Sag bolun. Ivan Vasilyevich, salam. Salam Urwan. Bu men jigim, tanış bolun. Ay Sultan. Ha, gatowy. Edil häzir sergide bolduk. Belki gürleşeriz. Bagyşla. Haşeden geçin. Bu kim? Bu Gurbanyň ilkinji mollamy. Ol onu owadan getirdi. Sen o wagtlar keçejekdiň. Ha. Inni hakyky talip boldy. Ol doğrudanam talip. Men okuwçym. Han hasaplaşaly. Häzir. Ana, gaty gowully. Edil ödne biçilen ýaly. Sonra gymmat bolaýmasyn. Hökman näl? Bagasyny aýdyň. Häzir.
ol uqlady. Şeyli mi? Hawa. Sen ayarlagonuňa gaty begener. Orazyň işi uğruna bolanyny bilse hemmeler geň görerler. Suratkeş ogluny ünsverleýänini bilse hasan begener. Hawa. Suratkeş Hasanny oradyň çeken suratyny görenini gaty geň galdy. Şey diýsene. Hawa. Men inanýan, şeýle inçe suratkeş biziň neslimizden bolanna. O bizden. Menem oň daýsy. Men el mudama aýdýadym. Şeýle zekin hökman biziň maşgalamyzdan döräýmelli. Hey. Men çynym Garajaýew Oraz bilen işlemeli. Şeýle uly ussat bilen işlemek uly avray. Okuw üçin pul tölemek gerek däl. Ol hemme çykdaýjylary Orazyň suratyndan hasaplaşýa. Oraz köp işleýä. Anha bir ay geçip geçmeden gapyňy aragatnaşykçy kakar da alaň siziň ogluňyzyň haky diýer. Men orada penjek köwüş aldım. Iň gowusyndan. Men bu zatlary gowy tanaýan. Sen bilýäň. Ene şeýle. Bu wagt almallalli. Onu elcir edersin. Beýdimen ýağmur atam. Aşgabat bu uly şeher. Biziň obamyz ýalyla. Şoň üçin başga hili bolwan bilmez. Ol ula adamyň elini okuýar. Bolamda sagarada bolsamda günüm doğdy diýip hujadyna dolamda men güneşli toprağym güni ýaty oly men güneşli toprağım. Ha, täze çyrşakçy. Salam. Garajaýew nirede? O gitdi. Sen näme maňa çyrşakçy diýen? O näme bolýar? Muny bakym bilersiň. Kakam. Sana näme gerek? Bağışla Gurbandaý. Bu surat sizinkimi? Hawa menki. O ýerde ýazylgydyra. Hawa. Näme üçindir men göwnüme öň hatardaky kakam ýaly bolup görünýär. Ol frontda ýogaldy. Gurbandaý, bir da sorasam bolýarmy? Sonra Hasan siz gyýdyň suratyny çekeňizde näme üçindir olan gözleri amgyn görünýär? şeýle pikir edýäň. Bolmagy mümkin. Gurbandaý, eger göwnüňize degen bolsam bagyşlaň. Suratyňyz gaty çekilipdir. Oraz? Sen bärdimiň? Eýsem göreň okmy? Dinle Mehmet. Men oýletdim. Men aýdýanymy nähil gördüň? Seret hemme zat taýyn. Oňdaşynam taýnadym. Bu buyrmany özüň ýerine etir. Gurban. Sen näme däliredingmi? Gurban. Men diňle. Sen men dinle. Gaýdyp şu ýerde görünme. Garaň saýla. O nähili? Şeýle de. Gurban garas. Günüme goý Mehmet. Günüme goý. Men diňle. Gurban, men diňle seni. Dostuň bilen şeýle çemeleşmelmi, ha? Men sana dost däl.
Dinle, buyurman hakkıcını aldım. Biz onu yerine getirmesek, onu biz qadiyete verirler. Alla özüňe ediber. Men onu basaram oğa. Zınırmış. Bu yerde sen hojoyun näme? Qıynan sakta. Şu wagda çenni oňuşup geldim dost. Yer bol ya, qıynanma. Han sen işin näýli? Ine biri, ana da beleksi. O nähili? 6 sagat öşük surat mı? Yöne siret nähil oğudan malli. Ervet del. Men senden razı. Meh, al şunu. Sowulgan bolar. Sağ olun. Han dur. Dükana var kaçak. Ertir gidersin. Häzir işlemeli. Bilik koy. Ustatlyk ýergensiz zähmediň netijesinde bolýar. Aydaýynda, ejeme nähil sowgat alsam gowy bolar. Bu sen ejenge yarar. Ejem üçin hemme sowgadam gymmat. Ine, şu ýalyk. Bu ýaşlara gowy elşer. Meňe mejem ýaş. Ha, şeýlemi? Oň ýaly bolsa, onna bolýa. Näçe tölemeli? 95 manat. Bolya, onu men tölehatym ber. Dinle. Ustatlyk diňe ýergensiz zähmetiň netijesinde bolýandyr. Sen özüňe biziňkiden hem gowjaýalarsың. İşleýänmi ya, ýatyrsyňmy? İşleyen Mehmet ağa, işleyen. Hay, berekella. Diňe şeýdip üstünlük gazanylýar. İşle, şeýdip özünüksiz işlemeli. Ine täzelik. Sen näme? Gulmanowyň bolgusyz zatlary bilen iş salşak bolýarmy? Bermen, deňme. Ýygna. Gaýdyp men şonu görmäýin. Ertir bazara gider, sewda etmeli. Näme? Maňa dinç gün berilen okmy? Ha. Men ýadadım. Şey diýip aýtdy. Sunwat mun talap edýär. Yer bolýar. Ertir uzunlugyn sen boş. Bolýarmy? Sağ olun. Ha, çarşakçy senem berdimi? Näme üçin meň adym beýle tutýaňyz? Yer bolýa. Ilki bilen sen maňa aýt. Bu gara zaýyfyň ýanyna sen nähil peýda boldun? Men meret daýym getirdi. Sen nirede okuyan? Karacaýyfda. Bu şeylemi? Düşnükli. Dinle. Orat entek giyiştelka git şu yerden.
Nire? Sana okumak gerek jigim. Sen berde näme işleýän? Näme üçin geldiň? Men cennetin ýanyna geldim. Ol nirde goýa? Şu yerde bir yerde. Ýok, sen ýalňyşansyň. Yok yalňyşamok men bilýän. O şu yerde tansylykda koya. He, ol tansçymy? Tansa togy ikinji gatda. Sağ olun. Durun, siz nire? Siz nire diýen aýoglun? Sana näme gerek? Sapak wagty otak barmak bolanok. Gadagyn. Görsene nähili. Saçtan çekmek bolanok. Men bugün nöbetçi. Görsene sen nähili wajyp. Şeýle bolýar-da. Surat çekmeni öwrenýän oglanlar nirede? Hemmesi gitti. Professor Lebedev tanaýanmy? Men professor gowy tanaýam. Olar ýer bilen meýdana surat çekmäge gitdiler. Olaň niregdenini bilýänmi? Şundan gön gidersiňiz, şo taýdan sağa öwürlersiňiz. O taýda da uly baglyk ba. Adamlar gapdalnan geçmäň. Şu wagt arzanlady. Mugut diýen ýaly. Bu surat belli surat kesin çeken supersi diýen suraty. Gapdalnan geçmäň. Surat hakyky sungat. Gaty gowy, göwnüň galkındyrýan surat. Belli surat kesin supersi kenarda diýen eseri. O uly adalan. Bagtly şäheriň daşyna gedelenç. Meden din jalşmaşgalan merkediýe. Gaty seýrek waka. Bütün galereya suratlar toplamını eýeleýän suratkeş bu gaty arzan. Muň işine bir seredin. Arzanlady. Satyn alyň, surat satýan. Belli suratkeşiň suraty ökünmersiňiz, satyn alyň. Oň bagasy näçe? 160 manat. Han dursana. Ondan arzandyrak berip bolmazmy? Mundan arzan nähili bolsun eýjejegim serede. 16 san supersi. Hersi 10 manatdan. Beylekler men hasaba medemok. O taýda ay derýä. 16 diýäňmi? Hawa sanada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dogry. Hakykatdanam 16. Halal sewda alýaňyzmy? 130. Näme sewdalaşýaň? Saň aýdyrlar, bu surat belli surat kesin çeken surat diýip. O nähil belli surat keş? Näme şunu adamlar alaýan? Hey, ýaşyt, näme sokulýan ugro? Muny men çekdim. Garajaýevdan soraýyn. Ugro şerden kezzap. Sen öýdün kezzap. Gaýdyp men surat çekberin. Näme bilýän çagyraýynmy? Davaly waka inçe işeýleme. Hawa. Sen pikiriňçe bu suraty belli surat kessekipdir da şeýlemi? Dünýä belli. Bir emelsizlik kezzap. Onu näme? Elbetde el gowy ýaşyt. Ýöne seret, suduryny ýitirýän. Hemem deň agrymlygyny ýitirýän, şoňa ünsber. Gowy. Bir elbetde gowy. Ene şeýle. Hey, men şeýle direm öýtdim. Bu emelsizlik
Hakikatdanım emelsizlik. Bazarda satmak üçün Qaracayfın harsalysına baş koşdun mu? Hiç hili görünüşsüz, hiç hili yağtılık. Ine seret, ine oğlanlar, gelin verik, seredin. Harsal işleptir. Hoğluk moç, hapa, gelinsiz. Sana näme geçiverdi? O yerde işinize kim peskel veriyor? Oraz? Cennet. Salam Oraz. Salam. Sana näme bolýar? Bir sen göwülüňe degdimi? Yok. Sinagylaňy tapşyrdyňmy? Bir wagt Bir wagtda ondan üçin sen mektebe gelmedin. men Nirde ýaşaýan? Meret daimlarda. Sen Lebedowy gördüňmi? O sen sorady. Sen oň bilen hökman görşäýmeli. Ine al. Oraz. Sen nire Oraz? Oraz. Berk gel. Sen muallimin yok. Qurban ay. Menini bilýän. Siz maňa emelsiz diýip gatgow baha berdiňiz. Şeylemi, men şuna o doğru değil. Dinle. Bu gıyıl hemişe şeyip yılarıyam. Hemişe. 10 yılgışı özüne çekici, onu çekip başarmak gerek. Senem onu başarıpsın. Maňa bolýan şu başardan ok. Aýdýanyňyz näme Qurban ay? Siz hakyky suratkeş. Men pikirimçe siz hemme zat başararsyňyz. Hemmesi değil. Sen aýtdyň ha. Men suratlarymda gıyılan hemmesi tukat görünýär. Bu gaty dogry. Näme üçin? Muny saňa düşündirmek gaty kyn. Muny oň çekdimi? Hawa. Ne hilmiňde? O näme üçin bize okumagy gelenok? Şonu bolýan bilemok. Cennet. Sen bilen okun, Oraz näme üçin okumagy gelen ok? Yok, bilemok professor. Geň alaýmaly. O nirde ýaşaýar? Meret daimlarda. Dogry, dogry. Oýny bize 2 ay bäri ýaşaýar. Men düşünemok. Ol şu wagtda sen näme üçin okuwa gelen ok? Olýam okuwa kabul edilýär. Ha. Ol sen suratyňy çekdi gerek gyýdym. He? Hawa. Şeýle meňdeş bolaýsyny dogry gerek meret. Edil bir alman 2 bölen ýaly. Häzir o nirede? Bir yerlerde oynap ýörenirde. Ogul gerek. Oraz nirde? On ýer bilen çykyp gitişi ol gezmäni gowurýar. Töweregi aýlanyp görüşdirýär. Suratga gözleri bilen töweregi zinleýär. Ýary giýjede ýatýar. Salam. Wi aýnugul. Salam oğul gerek. Siz bilen haçandan ver görüşem Aýdan bolsaň öňden çykardyk da. Salam doganjygym geldiňmi sagaman? O Meretcan, men ala dedenňe gaty begenýän. Oň üçin minnetdarlyk bildirmek ökman näl doganjygym? O näme üçin gerek däl? Sen ony Ussat suratkeşiň eline berdim diýip ýazdyň. Sen oň aladas ne diýäň? Edil kakasy al sere diýäň. Bolýa, bolýa. He, asıl şeylemi? Oğlan nirde okuýar? Bilip bolarmy ka? Men oňa gowsy bolsun diýip ol iň gowy suratkeş Qarajaýywyň elini okuýar. Qarajayıf da? Hawa. Ol bazarda alıp satar ahiri.
ol yeňilekle şöyle. Siz bolsa öz yeğeninizi oň eline okumaga beripsiňiz. Oglanyň işini görüpsiňiz. Meret, bu ne hili beýle bolýa? Men pikir etdim. Ol ulussa suratkeş. Maňa şu ýerde garaşyň. Eger ora şo taýda bolsa men alyp gelýän. Bolýa. Hani men yegenim? Ha? Ol bir yere gitdi. Nire gitti? Gulmanyp bilen gedelince gitdi. Entegem gelmediler. Ol indi sen ýaňa gelmedi. Men onu ödüm goýbermen. Näme? Men çykdaýjylamy kim töler? Häzir biz düşünşer kimin kime näçe bermeligini. Ha? Oraz Gulmanyp bilen gidipdir. Barıň siz öýe, menem häzir bararyn. Bolýa. Hani dost Mehmet Oklapuly. Sen näme däldiredinmi? O nämeň puly? Yeğenimin puly. 2 aýlap iýdigder işledi. Ha, soňçyny men oňa sunugat öwretdim. Sunugat şonu talap edýär. Menem şoňçyn aýdýanna bol çykar. Ha, entegem ýanyňa halt almaly ekeniňde. Soňçyny men oňa tölemelimi? Tölersin, bayam tölersin. Tant edip tölersin. Hani? Bol pullar çykar. 250. 2000. Entek pikirimden dänmän kam. Munyň talaňçylyk bolýar. Men birinji suratymdan soň men belli boldum. Men öwüp başladylar. Edil ussat ýalydylar. Buyurma köp boldy. Näme hem öwdüler. Diýmek siz harsal işgär bolupsyňyz, Gurbanay. Haçan şu suraty teredeňde şu wagtlar ýatlady ýa. Suratkeş ähli ýaşlygy berip bilipdir. Özüm ähli kynçylyga garamazdan inni bolsa beýleki jaýa geçeliň ýollaşlar. Gelin mihmanlar, ýdimden galmaň. Ha, salam Gurban. Salam. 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 Serge aýlanmaga geldingmi? Ay ýöne geläýdik. Bagyşlaň. Oraz ýür gideli. Men onu haçandan mer göremokdum. Hawa. Ine bir gaty gow surat. Gulmanowyň ilkinji işleriniň biri gaty zehinli iş. Gurbanay, bu siz hakda. Hawa oraz. Biziň öňümizde açyk görünüş, gyzgyn görüş, goşunlarynyň hiç tadı garamazdan öz watanyna bolan söýgüsini görkezýär. Ine bu suratda bolsa, batyr hem gaýdusyz eskerler barada beýan edilipdir. Bu suratda bolsa, esasy merkezde yaraly serjant, ol özüniň söwüşen ýollaşynyň aryny alşy, suratkeş eskeriň okkunly öňe gidişini görkezipdir. Bulaň öňünde hiç tat durup bilmez. Berk gün surat we batyr aýdyn görnüş. Bu suraty gowy görýärler. Eň gowlarynyň biri ine şu surat. Bu yer gelýän mihmanlar suratlary höwes edip seredýärler. Ýürüň onda, beýlek ýöräliň. Ýürüň ýollaşlar, ýürüň. Tergi zaly gaty uludur. Bu men kakam. Kakam.
Gerek der. Gerek der. Koy. Bu işem Gulmanowyň işimi aýtsaňyz lan. Han bu suratda adamlar nirede? Bu suratkaş adamlar bilen iş salşan ok. Basır texnikanky. Adamlar garaşar. Bu surat jansız. Garip ol hiç kime yaramaz. Gow surat öýde turup çekip bolmaýa. Hawa, muň netijesini ine özüňizem görüp dursuňuz. Adam hakda er ve zat diýmellel. Ol ýogully. Beýdimek bolanok. O nähil ýogully? Ay ýogully da. Gurwan Gulmanow suratkaş hökmünde ýogully. Beýdimen ol diri. Ol gowy. Ýazlyf dogry ya. Siziň aýdýanyňyz näme ýoldaş Gulmanow? Oňa bärde yer ýok. Gurban sen näme diýen? Sen goşulma. Gurwan. Siz näme üçin beýtdiňiz Gurban naý? Men ýaşasym gelýär oglum. Men taaladylar. Iň son kıymat seni aldylar. Sen kimi taalanyňy bilýärmi? Men ýalňyz Gulmanow men taşlady. Men hiç kimin tanasy gelen ok. Buyurmalar ýarly. Inni köçet piraýmak galdy. Samzaklar tapılar. Nähilem bolsa ýaşarsyň. Meret, durany, sen öz adamma. Belki dellekana surat gerektir ha? Sorama. Näme boldy? Men ýaşatmam, işlätmem gelýär. Qarazaýew kim? Resmi namalar görkezin. Fır. Nire? Nire var, öýe. Siz öýde Mehmet ağa. O nähil öýde? Häzir serjant gelerken mi da düşündir? O nähili? Gir ver, utanma. Sen berde mi? Ejecan. Oğulcuğum. Bar salamlaş. Salamu aleyküm. Salam. Gör sen nähil ekeniň. Salam Cennet. Salam Murat. Berdi seni görenme örenşat. Men yan kakam gördüm. Nirede? Gurwan naýmyň suratyna, sergide. He, o surat men bilýän. Gurban, sen gyzyl elleň var. Men şo suraty näçe gezek görsemem, şonça gezegem agladym. Ol öýümizde asylgydyr. Siz hakyky suratkeş. Oraz, senem şoň ýaly bol oglum.
Ine, şey dip, bizin kicicek edermenmizin tarihi tamamlanýar. Yolun ak bolsun, Oraz.